Salam gaderli dinleyijiler, hepdäsin atly gepleşigimize hoş geldiňiz. Pragadaky studioda siz bilen men Muhammed Tahir. Hepdäniň dowamında Türkmenistan adatdagysyndan has köp wakalary bay boldy. Olaryň arasynda şu hepdäniň dowamında azatlygyň okyjylarynyň iň köp önsün çeken habarlar şulardan ibaret. Baş kanunyň täze taslamasynda prezidentlik möhleti uzaldylýar. Käbir halkara kampaniýalary çağa zähmetinden peýdalanýarlygyny aýdyp türkmen paxtasyny satyn almakdan ýüz öwrýär. Belinen çäkden artykmaç ulanlan su tölegledilýär. Hepdäniň jemi gepleşigimiziň bugünkü sanynda bu we beýleki meseleler barada giňiş görüň eder. Torkunymyzda galyň. Hormatly dinleyijiler, gepleşigimiziň başynda hem aýdyşym ýaly Türkmenistanyň baş kanunyna täze üýtgetmeler girdilýär. Keminden baş kanunyň şu hepde halk köpçüligine hödürlenen teklibi şunu görkezýär. Olaryň arasynda bir giden täzelikler bar. Şol täzeliklerden biri prezidentlik möhletiniň 5 ýyldan 7 ýyla uzaldylmagy baradaky teklip. Şeýle-de häzirki dokumente görä kimdir biri näçe gezek islese prezidentlik wezipesine dalaş etmäge hakly bolýar. Saýlawlara diňe 1 ýyldan hem az wagt galan häzirki pursatda beýle teklipleriň hödürlenmegi nämenin alamaty? Hem teklip edilýän bu üýtgetmelerden maksat näme diýen sorag jogabymyz azat-habar.com saýpamyzyň okyjylaryň arasynda iň köp okulan we diňlenen makala bolupdyr. Azat Ýewropa Azatlyk Radiosynyň habar merkeziniň Merkez Aziýa boýunça synçysy Bruce Panier bilen geçirilen şol gepleşikden bir bölegi ýene bir gezek häzir dikkatiňizi hödürleýän. Esas kanunyň teklip edilýän täze taslamasynda bir adamyň näçe gezek prezidentlige dalaş edip biljegini çäklendirýän madda göze ilmeýär. Şeýle-de prezident möhletiniň 5 ýyldan 7 ýyla çeli uzaldylmagy teklip edilýär. Elbetde häzirki döwürde bu diňe taslamadan ibaret. Bu ýagdaýa Türkmenistanyň mundan beýlek eýelemegi mümkin siýasy ugry nukta nazaryndan nähili baha berip bolar? It shows that certainly President Berdi Muhamedov is already thinking about what happens after this term ends. İlk başta bu prezident Berdi Muhammedowyň häzirki prezident möhleti gutarandan soň näme etjek bolýanyny görkezýär. Ol häzirki günden häkimet başynda uzak wagtlap galmagyň aladasyny edýär. Onuň bary bir uzak wagtlap häkimet başynda galjagy barada hiç hili şüphe ýokdy. Bu diňe onuň sol aladasyny kanunlaşdyrmak üçin edýän tagallasy. Edil häzirki döwürde bu taslama diýilse-de halk köpçüligine hödürlenen teklibiň nähili tamamlanýandygyny bilýär. Ýagny siz oňa kabul edilen bir karar diýip baha beriň. Tebe bu teklip haçanda parlamentde hödürlense, parlamentiň bu teklibe ýok diýmejegini ýa haýsyr bir maddasyny üýtgetmegi teklip etmejegini biz bilýäris. We can pretty much be certain that is what we're going to see. Berdi Muhammedowyň bu prezident hökmündäki ikinji möhleti şeýle teklibiň edil häzirki gün orta atylmagynyň sebebi näme bolup biler? Like I said, I think he would be up for election next year, right? Isn't that he's elected in 2007? Türkmenistanda prezidentlik taýlawlary öňümüzdäki ýyl geçirilmeli dälmi? Öňkü taýlaw 2012-nji ýylyň fevral aýynda geçirilipdi. Ýagny nowatdaky prezidentlik taýlawlary 2017-nji ýylyň fevralynda geçirilmeli. Taýlawlaryň geçirilmegine 1 ýyldanam az wagt galdy. Pikirleniň, eger şu ýyl dekabr aýynda taýlawlary 1 ay galanda şeýle çäreleri girsilse, hakykatdanam gaty täsin bolardy. Kiminden häzir 1 ýyl çemeti wagt bar. Ediljek bolýan ýyşy mümkin boldugyndan köpçüligiň karar hökmünde görkezmäge finansarlar. Gurrun ediler, haýsy usulyň ýurt üçin bähwitli bolup, nämäniň bähwitli däldigi hakda gurrun ediler. Gara dolaryň hemmesi sahnalaşdyrylan oýunlar. In February under the present constitution, so we're going to have to do something about it. So, once again, it's a stage play. Elbette bu Bruce Panier'in pikirleri, emma bu soragy okyjylarymyzyň arasynda hem uly jedeli hem çekilişi görüldi. Facebook, YouTube we web sahypamyza bu meselede ýüzlerçe tesbir gowuşdy. Olardan käbirlerine şu ýerde gözaýlamak megerem münasip bolsa gerek. Özüni asyl diýip atlandyrýan bir okyjymyz şol reportaja şeýle pikir galdyrypdyr. Dogry, prezident, parlament, teatr halkym seride otyr.
Özüni Suray diýip tanadan beýleki bir okyjymyz bolsa, gitsin Gurbanguly Berdimuhammedow taxtdan düşsün bizi böyle kösejek bolsa diýär öz teswirinde. Elbette Facebook'ta hem bu barada ýazylan teswirler kan olardan käbilerini gözeýlersek, özüni Ýyldız Mejid diýip tanadan bir okyjymyz bu arada şeýle diýär. Hiç gen galmadym ömürlik bolmasyna. Nurlar içinde ýatsyn, emma öz döwründe Saparmurat Niýazow hem ömürlik bolupdy diýip öz teswirinde belýär. Öň hem aýdyşmaly bu tema okyjylarymyzyň arasynda gaty köp gyzyklanma döredipdir. Olary okamak, galdyrylan pikirler barada öz garaşlaryňyzy aýtmakçy bolsaňyz, sizi Azatlyk Radiosynyň azathabar.com saýpasyna garaşýarys, oňa Türkmenistandan derwede.net arkaly girip bolýar. Bizi Facebook'ta Azatlyk Radiosy ady bilen hem tapyp bolar. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk Radiosu bilen telefon arkaly habarlaşmak isteseňiz biziň Moskvadaky telefon nomerimize jaň edin. Nomerimiz 7-926-236-04-55. Jaň edeningizde size awtomatik görnüşde gyýtgy bildiriş eşitdiriler. Ondan soň siz öz meseleňizi ma'lum edip bilersiňiz. Size jaň etmegimizi isteseňiz hökman öz telefon nomeriňizi aýdyň. Biz gyýtgy wagtda siz bilen habarlaşarys. Azatlyk Radiosynyň telefon nomeri 7-926-236-04-55. Şu nomere SMS hem ýollap bolýar. Azatlyk Radiosy siziň jaňlaryňyza garaşýar. Gepleşigimizi beýleki bir tema bilen dowam etdirýär. Soňky döwür ýurtda ykdysady çökgünligi alamatlandyrýan dürli ýagdaýlar gözeýilýär. Olaryň arasynda daşary ýurt valyutasyna dören gyçylyk we gadagançylyk guruluşy toktadylan proýektler. Ykdysady sektor şeýle kyn döwri başdan geçirýän häzirki pursatynda dünýä belli H&M kompaniýasynyň türkmen paxtasyny satyn almagy bes edýänligi baradaky habar megerem ýolbaşçylar üçin has oňaýsyz ýagdaý döreden bolsa gerek. Ma'lum bolşuna göre H&M mecburi zähmet şolsanda çağı zähmetinden peýdalanylýanlygyny aýdyp Türkmenistandan paxta satyn almagy bes edýändigini yglan etdi. Paxta bolsa oba hojalyk pudagynda ýurdyň iň esasy girdeji çeşmelerinden biri bolup durýar. Kardeşim Merdan bu barada has dolrak maglumat berýär. Şweýçýanyň Ignesk Lomosuwda halkara H&M kompaniýasy Türkmenistandan paxta satyn almagyny duruzdy. Kompaniýanyň ýaýradan beýanatynda bellenmegine görä, muňa Türkmenistanda paxta ýetişdirilende çağı zähmetiniň ulanylmagy sebäp bolupdyr. Yeri gelende aýtsak, erkekler, aýallar, ýetginjekler we çağlar üçin döwrewap egin esikleri öndürýän tanymal H&M kompaniýasy 2013-nji ýylda Özbekistanyň paxtasyna hem gadagançylyk girdipdi. H&M öz önümçiliginde ähli ýagdaýlarda soltanda paxta ýetişdirilsinde çağı we ýa-da mejburi zähmetiň ulanylmagyny kabul ederleksiz hasaplaýar. Gynansak-da, kä halatlarda şular ýaly ýagdaýlar Özbekistanda we Türkmenistanda ýüze çykýar. Sol sebäpli H&M öz önümleri üçin Özbekistanyň we Türkmenistanyň paxtasyndan ýüze wurdy, diýilip kompaniýanyň beýanatynda bellenilýär. H&M özünün ähli üçinçi karhanalary bilen Türkmenistanyň paxtasyny satyn almajakdyklary barada degişli şertnamany baglaşdy. H&M bu talaba boyun bolmadyk üçinçiler bilen işleşmejekdigini hem duýdurdy. Ýatladyp geçsek, geçen ýylyň sentýabrynda paxta kompaniýasy diýilen şygar astynda işleýän toporlar gowwaça meýdanlarynda mejburi zähmetiň soňuna çykylmagy üçin ilkinji gezek Türkmenistana basyş görkezipdiler. Paxta kompaniýasy özüniň ýaýradan beýanatynda eýäm ýokarda agzalan H&M kompaniýasyna we Inditex karhanasyna Türkmen hökümetiniň aglaba ýagdaýda mejburi zähmet ulanmak arkaly öndürýän paxtasyndan öndürilen önümleri satyn alandyklaryny aýdypdyrlar. Global Game Esik kompaniýalary Türkmenistanda mejburi zähmet netijesinde öndürilen paxtadan gaça durmak üçin bir ýere jemlenip Türkmen hökümetini paxtaçylyk pudagyny mejburi zähmeti soňlamaga çağırmaly diýip aktivistler belläpdiler. Paxta kompaniýaçylary Türkmen hökümeti gowwaça meýdanlarynda paxta ýygymy mewsumynda mejburi zähmetiň ulanylýandygy baradaky aladalary hiç wagt jogap bermedi diýýärler.
2014-nji ýylda Türkmen hökümeti öz 14 çymyň raýatyny mezburi ýagdaýda paxta meýdanlaryna islemäge sürdi we 2015-nji ýylda hem özüniň paxta önümçüligi sistemasynda haýsydyr bir özgörülçligiň boljakdygyny görkezýän isarat bermedi diýip aktivistler aýdýarlar. Merdan Sağbul şeýle-de dünýä belli beýleki bir şirket IKEA hem Türkmenistan bilen paxta boýunça söwda aragatnaşygyny toktatmak barada basyş edilýär. Şeýleň dowamında bu barada hem dolarak maglumat beretdik. Ýurduň ykdysady ýagdaý baradaky gürrüňmede Türkmenistanyň häzirki döwür ýüzbeýiz bolup duran ykdysady kynçylyklarynyň täsirini görkezýän beýleki bir habar bilen dowam etdiresim gelýär. Soňky döwür bir wagtlar muhty bolan hyzmatlar hem pully edilip başlandy. Meselem, mundan ozal edil şeýle ýagdaý elektrik togy bilen bagly dören bolsa, häzir belli bir çäkden artyk maç ulanlan suwun hem tölegli edilenligi habar berilýär. Elbetde bu häzirlikçe Aşgabat bilen çäkli bolup eşdilýär, emma onuň tutuş ýurda ýaýramagyna garaşylýar. Bu ýagdaýa şaýat bolanlardan biri Aşgabatda Fençi Amanmurat Bugaýew kardeşim. Sähranyň edil şu temadan Jynap Bugaýew bilen geçirilen interwýusynyň bir bölegini häzir diqqatyňyza hödürleýär. Amanmurada Aşgabatda garaşsyzlygyň ilkinji ýyllaryndan bäri ilata mut berilýän soň tölegli edilendigini habar berdiňiz. Bu barada dolurak maglumat beräýsiňiz. Şun Aşgabat Agsu Edarasynyň işgärleri gelip 2015-nji ýylyň 11 aý üçin 2016-njy ýylyň 10 aý üçin Agsu hemde kanalizasiýa üçin tölegleriň tölenmeliligini aýtdylar. Olar bir tölegin prezidentiň 2015-nji ýylyň 20-nji ýanwaryna gol çeken, şol ýylyň 1-nji fevralyndan güýjüne giren kararyna laýyklykdy alınýanlygyny tölegin getirilýänligini aýtdylar. Tekrar Soň tölegli edilendigini öňünden bilýärdiňizmi? Bu barada eşitipmidiňiz ýa-da radio, telewiziýada ýa-da medpuatda habar berilipdimi? Her näse gynanmyrdan bolsa, günnelik medpuatda da beýle habar berişleri işlerinde de ýurtda agyp suwunyň tölegli edilýänligi hakynda aýanat gurrun edilmedi. Dine getirilýän käbir hökümet maslahatlaryny döwlet başçysyny su ölçeýiji kurallaryň kwartirada oturulmaýanlygyny bir kere tanqid edipdi. Onu da mesela ayanat aydılmanını. Amanmurada adam maşyna su üçin näçe töleg girdille? Siz näçe tölediniz? Adam maşyna su üçin bir aýyna 55 teňe tölenmeli. Onu bir ýyla geçirsen 6 manat 60 teňe bolýar. Kanalizasiýa üçin bir aýyna 5 teňe tölenmeli. Onu bir ýylyna geçirsen 60 teňe töleg bolýar. Ine şeylerlikde bir ýyl üçin adamlar 40 manda ýakyn töleýärler. Has mesela maýdaly 5 adamlyk maşgala bolsa, şol bir ýyl üçin 36 manat 30 teňäni agyp suw hemde kanalizasiýa üçin töleýär. Tekrar Sağbul Sähra we Amamradaga öňhem aýdyşymyz ýaly bu tema hem biziň okuwçylarymyzyň arasynda uly gyzyklanma döreden wakalardan biri bolupdyr. Eger bu arada orta atylan pikirler bilen tanışmak we öz garaýşlaryňyzy hem aýtmakçy bolsaňyz adathabar.com saýpamyza seýahat ediň. Oňa Türkmenistandan derweze.net arkaly girip bolýar. Şeýle-de bu kyn ýagdaýyň fonunda Türkmenistanda fevral aýynyň 19-na ýagny anyna güni Baýdak bayramy hem belenildi. Döwlet eýçiligindäki Altynasır telekanal görkezilen habarlardan çen tutulsa, bu ýurtda her ýyl bolşy ýaly şatlyk we şagalan bilen bellenipdir. Bayramyňyz gutly bolsun, eziz ildeşlerimiz. Şonlukda men Muhammed Tahir hepdäniň mühim wakalaryna bagşynyp taýýarlanan Hepdäsin adly gepleşigimizi şu ýerde jemläp siziň bilen hoşlaşýaryn. Söz nowaty Türkiýedäki habarçymyz Döwlet Baýhanda ol halkara eni dili güni bilen bagly Türkmenistan we beýleki ýurtlarda ýaşaýan etniki türkmenleriň ýagdaýyna sin etýär. Tolkunymyzda galyň, hormatly dinleýijiler.